SpaceX wekiliýeti ýapyk Türkmenistana geçiriljek halkara transport forumuna gatnaşar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen SpaceX kompaniýasynyň wekiliýetiniň 3-4 maýda Aşgabatda geçiriljek halkara transport forumuna gatnaşmagyna garaşlýar. Bu barada türkmen mediýasy habar berýär. Kosmos gemileri, älim giňişligini ýiberýän raketalary we beýleki asman tüýsimatlary bilen tanalýan SpaceX kompaniýasyna Amerikaly milliarder Elon Musk eýetçilik edýär. Türkmen mediýasyna görä Aşgabatda geçiriljek halkara ulug üstaşyr geçilgileri, özara ara baglanyşyk we ösüş 2023 adly forumu SpaceX bilen bir hatarda Airbus, Boeing, Lufthansa, General Electric, Hyundai, Toyota we başga da bir näçe dünýä belli kompaniýalar gatnaşýar. Masahatda gatnaşan beýlik transport kompaniýalarynyň tapawutlukda SpaceX älim giňişliginiň transport mümkinçiliklerinden peýdalanmagy maksat edinýär. Mars planetasyna we Aýa adam gatnatmagy nazarlanýar. SpaceX Aşgabatda geçiriljek halkara transport masahatyna gatnaşyp gatnaşmajakdygy barada beýanat bermedi. Türkmenistanyň ulug we ara gatnaşyk agentliginiň beýanatyna görä Aşgabat forumuna pandemiýadan soňky dikeldiş we halkara ulug ulgamynak täze ýagdaýlara uygunlaşmak hemde beýleki käbir transport meseleleri ara alyp maslahatlaşylar. Türkmen hökümeti we döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar beriş serişdeleri ýapyk Türkmenistana geçirilýän halkara çäreleri hamala ýurdun halkara awraýynyň ikrarnamasy hökmüne wagt edýär. SpaceX kompaniýasy mundan öňki 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Thales Alenia Space fransuz kompaniýasy tarapyndan öýündirilen ilkinji Türkmen älim emel hemrasyna orbita iýerdi. Şol bir wagtda SpaceX özüniň Starlink ulgamlary arkaly dünýäniň çet künjeklerini ýokary tezlikli internet bilen öpçün etmegi maksat edinýär. Türkmenistan bütün dünýä internet toruny giňden petiklemekde tanalýar. Türkmenistanyň hökümeti internete bolan ganyym düşmançylygy bilen tanalýar. Ýöne SpaceX dünýäde ähli internet el ýetirligini gazanmak ugruna tagalla edýär. Häzirki wagtda dünýäniň 50den gowrak ýurdu SpaceX kompaniýasynyň emel hemra arkaly ýokary tezlikli internet mümkinçiliklerinden peýdalanýar. Ýa-da mundan öňki 2022-nji ýylyň maýyna Starlink emel hemra internetiniň Türkmenistanyň 2023-nji ýylyň dowamyna el ýeterli ediljekdigi aýdyldy. Ýöne 2023-nji ýylyň fevralyna Starlink enjamlarynyň Türkmenistana we Özbegistanaky el ýeterligi näwelli möhlet etjini ýygy süýşürildi. Üstesine milliarder Musk'ın eýetçiligindäki beýleki bir iri kompaniýa Twitter sosial toru Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan petikli saklanýar. Elon Musk watyl dünýäniň dürli sebäplerine geçirilýän we sanly tehnologiýalara bagyşlanýan halkara konferensiýalary video aragatnaşyk arkaly baglanyp adamzat sivilizasiýasynyň ýüzbeýiz bolýan problemalary we eýe bolan mümkinçilikleri barada söz söyleýär. Ýa-ni ýakyna düýba başda ýerleşen Chicago we Maryland universitetiniň informasiýa tehnologiýalary boýunça hünärmenler toparlary Türkmenistanyň 122 000 töweregi internet salgysynyň petikde saklanýanyny anyklady. Türkmen häkimetleri Elon Musk'ın Twitter toru bilen bir hatarda beýleki sosial saytlary, şol sany Facebook, Instagram, YouTube ýaly ulgamlary galy bersede WhatsApp we Telegram ýaly messengerleri petikde saklaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda Türkmenistana ICQ messengeriniň hem işlemeýändigini, petiklenenini habar berdiler. Ýapyk we halkara jemgyýetçiliginden özüňe Türkmenistanyň awtoritar hökümeti öz ýylatynyň hereketini aňrybaş çäklendirip öz raýatlarynyň internet ulgamyna maglumat el ýeterligini bogýar. Muňa garamazdan halkara aragatnaşyk we transport mümkinçiliklerine bagyşlanyp geçirilýän halkara forumlary beýemçilik edýär.